Waý. Waý. Isleýär oglanlar. Huu, çydar ýaly däl o. Suw ýok, suw. Oglanlar. Näme diýen diýsene. Hawa. Eýdip beýdip gaýdarys. Suw alalyň o. Haý, üýşüreliň-de şaýly suwlary. Bol, jüwleň ser bol. E, men neden bar o göreýin ýene. Ber, bersene ha. Laýyk bir manat me. Buz ýatjak limonad. Aňryň ganyna low ysy allow dost. Bar, gaýrat et ylga. E, men gitmem ben. Dana men gideýin O näme? Ey bu şu banisadan soň düýp giden soň bar bir kelle gowy däl olsun. Şuňa zadyny ýaly özüň gaýrat edip gaýtsana bar dost. Bar gaýrat et. Çökäýdi. Gel-a, gele gör. Ha gelýär, suw gelýär, suw. Ha dost aldym suw. Bu näme o? Suw da dost suw diýseň suw aldym da. Limonad alydym men saňa. Limonad gyzgyn eken dost şuny aldym da sowuk diýip. Muny bu kime näme bolsun bulo? Aý dost nädeýin nale sowuk da no. Ey başga zat ýokmy? Suw diýseň suw aldym da dost. Aý işäp çaýdyň sagja bol. Ýagşyma bir meňliňe ber däro. Aý muny. Ha? Bulam bir. Aý bolýa. Ilki men içeýin onda. Näde sen içme men men äkeldim men içeýin. Ýowaý. Kimiň kellesine geldi şony almak? Kim äkelip geldi onda toýdan? Ýowaý. Kimiň kellesine geldi o şu? Eý bul kim äkeldi magazindan? Eý ilki kimiň kellesine geldi şu? Kel men äkeldim men içeýin. Eý garaşa şuny goýaýyn. Öw, al bäri. Basam bolup otyrdyňmy? Men içeýin ilki bormy? Men men içeýin. Eý, al bäri. Sakla Rahman şuny. Eý, eý. Ilki men kelleme geldi şol. Gelende men gidip äkeldim ony bäri. Eý men başda pul çöpledim. Ýol kireýler o. Men matdan iş Bir manat etdik. Bar git alyp gel kim şony? Men äkeldim ben näçe ýol çekip şony. Birinji men içeýin. Men içsem. Birinji men, ondan sen, ondan Rahmany beräýer. Bormy? Düşündiňmi? Men içsem. Ey, gep gutardy, gürrüň gutardy, Rahman. Ey, hany suw? Suwany. Hany suw? Ýa istik bermediňmi? Suwany. Ey, hany suw? Istik berdiň. Suwany. Men sana sakla diýip berdim. Suwany. He? Ey, kelläm bir ýerine mi? Men oňa saklap ber diýdim. Suw gitdi. Sen istik bermediňmi maňa? Ey, men sakla diýip berdim. Ay men ne bileýin? Cash, cash, basa bas. Yeah. Let's go. Let's go. I love the way shorty get low and the way she bending over and she touching on her toes. Mommy see me looking at her like she wanna pose. I don't even know why shorty got on any clothes. And you really know already what I'm gonna.